Hormatly tamaşaçylar, dünýäde iň meşhur 10 tane adama takılan ad Hayska. Yani bu arada makul emel intelekt habar berýär. Gelin ilkinci ornuny öğrenelim. 10-njy ornunda 15 milyon euro adam bu ady götürýär. Yani Yan. 9-njy ornunda Ahmet ady 15 milyon adam bu ady ýa. 8-nji ornunda bolsa Muhammed. Yani O bilen başlandyr. Muhammad. İki sanak mava 17 milyon adam bu ady götürýär. 7-nji ornunda Wei. Bu ady bolsa 17 milyon adam götürýär. 6-njy ornunda Muhammed. Yankı 8-nji ornuna kiren tapawdy. İki sanak madada bir mava, bir uzanqyda adada Eva. 25 milyon adam bu ady götürýär. 5-nji ornunda Muhammad. Bunda bolsa U bilen başlaýar, iki sanak mava, soň A, D. 26 milyon adam bu ady götürýär. 4-nji ornunda bolsa Jos. Yani Jose, San Jose'deki Jos, Jos. 30 milyon adam bu ady götürýär. 3-nji ornunda bolsa Muhammed. Yani ikinci harf O bilen başlaýar, iki sanak ma E bilen götürýär. 46 milyon adam bu ady götürýär. İkinci ornunda bolsa Nushi. 56 milyon adam bu ady götürýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, birinji ornuny aýtmakam, şunu belläýin, eger makul emel intellekt bilen şeýle gyzyklatlar ýerine getirmek isleýän bolsaňyz, onu kommentarda belläp geçin. Ünlü gelýär birinji ornuna. Birinji ornuna Maria. 61 milyon adam bu ady götürýär. Inni şu ýerde görüşüňiz ýaly bir näçe Muhammed Peygamberimiziň ady geçýär. Yani käbirine O, Muhammed köşürät ýazylan şekilde ýöne. Hem mesela bilişiňiz ýaly Peygamberimiziň adynyň başgarak ýaşat aýdylşy. Dürli dillerde ütkeýär. Şeýle hata balandy, dünýäde birinji ýerde durýan ad Muhammed ady. Yani 114 milyon adam bu ady götürýär. Bilişiňiz ýaly türkmençilikde köplençe Muhammed ady göne bolunýar. Ýa-da mysal üçin öz agamyň ady Nur Muhammed. Yani kalak öwüne soňuna Muhammed Nur diýip eşitdim men. Şonda ulanýar. Ýa-da adyň içinde ulanýan wagtlar bar, mysal üçin berdi Muhammed ýalak. Şeýle alanda aşna hata barmanda da Muhammed ady 114 milyon bilen birinji ýerde durýan Maria adynyň iki esesine golaý. Ýöne ýankylar hata bolsa, onu dünýäde iň köp ady hiçli Muhammed adynyň başga ady bolup bilmejegini düşünýär zat. Ýene o ady belläli Ahmet adam Peygamberimiziň ady. Olam ne 9-njy ornda durýar, 15 milyon ad bilen 15 milyon adam bu ady götürýär. Ine size emel intellekt bilen gysaçyk bir habar taýýarladym. Ine şonu size özüm ýetirin dedim. Ýene o ady belläp geçin şu ýerde. Şu ýerde ilkinji ornda ýerýäniň 9 sany 9 ad erkek adam ady. Diňeşe birinji ýerde durýan Maria ady ýanan maşgala bolanýar eken. Elbette käbir ýurtlarda mysal üçin we ady köpüs erkek ady bolsa da gyzulanan ýerlere bar eken. Ine eger şeýle habarlar ýetmeýän bolsaňyz, onda kommentarda belläp geçin. Häzirçe hoş, sag bolun.